Ähliňizde salam dostlar, ýagdaýlaryňyz gowmy. Sizi täze videoda ähliňizde hoş gördük. Şu wagt Chicago'da yerleşýän Willis Tower, ýani dünýäde uzunlygy boýunça 8-nji orunda durýan 110 gatly Willis Tower binasyna girmäge barýar. Başgaça muňa Skydeck diýip hem ad berilýär. Ýani birazdan şo bina barar, iň soňky bina 110-njy gatyna çykar we ählimiz bilelikde bu owadanlyga şaýat bolar. Chicago şäheriniň köçeleri has şemaly, çünki häzir birazdan binanyň ýokartyna çykanmada men size görüp ederim. Michigan köli, ýani Michigan Lake diýip ulu köl bar şu ýerde. Şonuň tolkunlarynyň şemaly şäheri ine videoda görüşmäge ýaly. Daha da buraya şu an binanyň içine geldik. Iň aşaky gatdan bilet almaga barýar. Ondan sonra videonun dowamında bina barada bir näçe maglumatlar sizinle paylaşan, haçan döredilmek üçin, gurulmak üçin näçe milyon dollar sarf edildi, dünýädäki derejesi näçinji derejede ähli videonun dowamyny size gurrun beren. Dowam edýär. Bina hakynda gysgaça maglumat. Uzunlygy 442 metr. Ýöne üstündäki anten bilen bilelikde 527 metr. Ve şu 527 metr bilen birlikte dünýäniň iň uzun 8-nji binasy hökmünde tanalýar. 1997-nji ýylda çenli dünýädäki iň uzun bina hökmünde tanalýardy. Ýöne ondan sonra Malazyada gurulan ekiz binalar onun birinjiligini elinden aldy. Demi 110 sany gatdan ibaret we üstünde hem 85 metrlik bir anten var. Şonuň bilen birlikde 527 metr ýanky değişim ýaly. Bundan başka binanın daş töweregine, yani binanın daşını qara renkli alüminyum bilen qurşapdyrlar. Bina görüneni qara renkde. Jemi 16100 sany pencere var. 16100 pencereden ibaret. 1970-nji ýylda gurulmaga başlanýar we 1974-nji ýylda hem guruluşy tamamlanýar. Guruluşy üçin harjanan pulun mukdary 175 milyon dollar. Bundan başka da bu bina Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna uzunlygy boýunça 2-nji orunda, dünýäde hem 8-nji orunda durýar. Galan atlary ählime birlikde videonun dowamında tomaşa edin. Oturda dursunma. Ene doktor şu ýerdedir, başgaýa gidişi. Her sekundda bir gat. 12, 13. Sekundda bir gat geçýär. Your trip to the Skydeck will only take about a minute. That means your elevator is traveling at a speed of more than 24 feet per second. The tower opened its doors in 1973 and held the title of the world's tallest building for 25 years. The west antenna reaches 1,730 feet above the Chicago streets. We're now passing 850 feet in San Francisco's Transamerica Pyramid, 970 feet in the Yokohama Landmark Tower, Japan's tallest building, 1,062 feet in Paris's stunning Eiffel Tower, the Bank of China Tower in Hong Kong, 1,250 feet in the Empire State Building in New York. And now we're here, 103 stories up. Welcome to the top. Skydeck. Vardı mı? Geldi. Oo. Burayı zahmetli mi? Oh my god. Ene dostlar, ýanky videonun başynda diýen ýerim Michigan köli. Gat ulaw. Dostlar, gelip görmeseňiz bir duýgusy başga. Videoda gören ýalylar.
gelip görýäňiz bilen wapşe başgaça. Asıl binanyň uzunlugy 110 gat, ýöne balkon 103-nji gatda. Indiana. This one's not going to work. No, I don't think so. We can see now. That's the key. Should be like Videonun sonunda ähliginde janynyň sag bolmagyny arzu edýän kanala agza bolmagy, like basmagy, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Madama janyňyz sag bolsun, üstünlük ýaryňyz bolsun.